başalayan 6 ýap, 8 ýap dilwat ynyrlayan durus ulu akabalar ahalteki bedewlerini östirip ýeşdirmeň esasy şertleriniň biri bolup durýar. Şunun bilen maglykda bu kunjukda taryhyň dowamyna dünýä meşhur bolan ady rowaty öwürlen bekişdi bedewler ösdirilip ýeşdirilipdir. Häzirki döwürde bu ýerde halkara ahaltik atçylyk sport toplumy, aba anna ifade näqi, atşnaflar şu niýetlenen ýaşaýyş toplumyny we häzirki zamanyň döwri wagt taslamasy bolan arkadan şekerini öz için alýan dünýä nusgalyk gurşawy emele geldi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Ata Halif arkadagy Gahrman Ferdarymyzdan gurulşy tamamlanan 600 baş bedewe niýetiniň atxananyň açylyş dawrasyna ak bata bermegini haýyş edip bildirdi. Döwlet başlarymyz vice-premieriň haýyşyny kanagatlandyryp, täze atxana toplumynyň açylyş dawrasynyň ýurdumyzda giňden bellilen hasyl toý bilen bilelikde gurulmagynyň maksadylaýyk boljagyny aýtdy. Degişli urda alınıp barlayan işler vardı, hatavatlarda ul orun verildi. Häzirki wagtda ahaltiki atlarynyň tohum arasalygyny gorap saklamak, bedewler östirip ýeşdirmek, seýislemek, olary çapşyklara taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barlaýar. Hormat prezidentimiz ady rowaty urlen bekişdi bedewler ýakly döwürlerde de halkymyzyň wöpaly sirdaşy, şöhratly taryhynyň biri bolup gelenigini bellidi. Hem de täze taryhy ýamda milli atşnasyk däplerini saklamak we dowam etdirmek, bu gadymy sunuty hasym ösdirmek boýunça maksatnama bilen işleriň alınıp barlaýanyny aýtdy. Hormat prezidentimiz täze binalar toplumynyň açylyş dawrasynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüldilmeligini tapşyrdy. We bu ýerden ähli halk bagy ekmek dawrasynyň geçirilýän ýeri arkadan şekerini tarawurdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda durmuşy geçirilýän ähli halk bagy ekmek maksatnamasynyň ilki bilen ekologiýa nukdaý nazaryndan şol sany halkymyzyň amatly ýaşaýyş üçin zerur şertleriň dördülmegi wagtyda ul ähmiýetligini ýetgiden halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň ihlasyndan bina bolan arkadan şekerini milli binagärligiň iň gowy däpleri we bedeg wagtda häzirki zaman meýilleri bilen saýlaşyp goşýar. Bu ýerde halkara ölçeglerini şol sany tebigat gorumak ulgamyndaky ölçeglere laýyk gelýän toplumlaryň düzümleriň dördülmegi şekeriň ekologiýa awadançylygyny üçin edýär. Bu däpler we bedeg wagtda häzirki zaman meýilleri bilen saýlaşyp goşýar. Bu ýerde halkara ölçeglerini şol sany tebigat gorumak ulgamyndaky ölçeglere laýyk gelýän toplumlaryň düzümleriň dördülmegi şekeriň ekologiýa awadançylygyny üçin edýär. Ýurdumyzyň bagy wasanlygy öwürmek boýunça maksatnamanyň durmuşy geçirilişine köpçülikliň gatnaşmagyň ýokary ähmiýetini belläp, döwlet başlarymyz ýaş nahallara ýyzgyderli ýydyk etmek meselelerini jogapkärçilikli çemeleşmeň wajypdygyny hemişe atlaýar. Gadymy döwürlerde de adamlar dogduk ülkesini güllä besýän bagy wasanlygy öwürmek üçin suwurs ulgamlaryny dördüp, dürli görnüşli baglary we üzümleri ýetişdiripdirler. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda uruna döredilýän mümkinçilikleriň we öňdewarjy usullaryň netijesinde bu işler täze netijeli häsiýetde ýerine ýetirilýär. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ähli halk bagy ekmek dawrasynyň dowamyny bu möhüm ekologik şäheriniň ýurdumyzda ýaglandyrylyşy bilen gyzyklandy. Ýurdumyz boýunça geçirilen köpçülikliň bagy ekmek dawralarynyň Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň ähli sebitlerini ýokary ruh welentlik ýagdaýyna geçirilenligi aýdyldy. Bellenşi alymynyň özi Gahrman Arkadamy tarapyndan ýurdumyzyň ekologiýa awadançylygyny üçin etmek boýunça başlanan işleriň arkadaly Ferdarymyzyň üstünlikli durmuşy geçirilýäniginiň aýdyň beýany boldy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda bagy wasanlygy öwürmek işlerini şeýle milli tokoý maksatnamasyndan gelip çykan wezipelerini çekdi. Hemde bu urda alınıp barlayan işlerin mundan beýlegem güýçli dep günlerde dowam etmeligi wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Türkmen halky ähli döwürlerde tebigaty aýawly çemeleşip, onuň gözüniň görüji ýaly gorap gelipdir. Arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýylynda ekologiýa awadançylygyna möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda bagy wasanlygy öwürmek boýunça maksatnamalar üstünlikli durmuşy geçirilýär. Ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üçin etmek, howanyň üýtgümegi barda Türkmenistanyň milli strategiýasyny we milli tokoý maksatnamasyny öňde goýulan wezipler üstünlikli durmuşy geçirmek boýunça ýygyderli işler amala aşyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň belleşi ýaly bu ýerleriň bagy wasanlygy bölünmegi ekologiýa awadançylygynyň üçin edilmegi bilen bir hatarda adamlaryň amatly ýaşaýyşy, gownaja diýinjal üçin zerur şertleriň döredilmegine de aýratyn ähmiýetler. Soňra arkadan şekerini hormat prezidentimiň gatnaşmagyny ähli halk bagy ekmek dawrasy münasibetli toý sadakasy berildi. Toý sadakasynyň dowamyna ýurdumyzyň meşhur sunut ustalarynyň joşgulu aýdym saýlaşyklary boldy. Çykyşlarda türkmen sunutynyň baý derejelik kuwatyny şekillendirýän çykyşlar ýaglanýarly. Joşgulu çykyşlarda garaşdy watanymyz hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urunun ägirt özgörtmeleriniň başyny başlan hormat prezidentimiň beýik işleri, mehriban toprağymyzyň gözelligi, müdümi adamzat gymmatlyklar wat bedelli.
Ýokary ruh bilenlik ýagdaýyny ýanglanan joşguly çykyşlar döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dörejlik ilhamyny alamatlanyrdy. Hepden bugün wakalary hormatly prezidentimiziň il ýurtbek we öwretmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýanyny näşer etdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüni arkadagy gahrman serdarymyzyň başçylygyna watanymyza bolup geçen dawraly wakalary, täzelikleri, halkara habarlar giňişligini giňden beýan etmek babatda üstünlükli işler amala aşalýar. Ýa-ni ýakyny Koreýa Respublikasynyň Seul şäherinde Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň baş assambleýasynyň 60-njy mejlisi we onuň çäklerine çäreler geçirildi. Bu çärelere Türkmenistanyň wekiliýeti matnaşdy we duşluklar geçirdiler. Hemde hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri bardy, pikir açdylar. Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň baş assambleýasynyň 60-njy mejlisiniň çäklerine bu ýygramanyň sport toporunyň maslahaty hemde sport ýarışlarynyň hukuklary barada maslahat geçirildi. Şeýle maslahatlar meýilleşdiriş, radio, çaýgylar getbeşikleri, habarlar, dokumental filmler toporlarynyň hemde teleradio ýaýlymlarda zähme çeken zinanlaryň maslahatlaryny dowam etdi. Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň baş assambleýasynyň çäklerine nowatdaky Aýdymsaz festiwalyna da agza ýurtlardan aýdymçylaryň gatnaşmaklaryna geçirildi. Bu festiwala ýurdumyzyň sungy dostlaryň gatnaşdylar. Onda arkadagy Ak şäheratly aýdym ýerine ýetirildi. Gahrman arkadamyzyň aladalar bilen gurulan ilkinji akylly şäherimizde başlanyp ýerine ýetirilen bu aýdymy tomoşaçylarda uly joşgyn döretdi. Arkadagy şäheriniň ajaýyp görnüşläriniň şekiller arkaly görkezilmegi oňa atnaşan tomoşaçylarda uly täsirler galyrdy. Songa dostlaryň ýerine ýetiren bu aýdymy festiwal atnaşylar tarapyndan şowkly el çarpyşmalarına garşylandy. Festiwal atnaşanlygy üçin Türkmenistany aýdymça kubok hemde festiwalyň diplomy bolsa, Türkmenistanyň telewizioniýa, raziyetleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň wekiline goşuldy. Şeýlede bu ýygramanyň teleradio getbeşikler boýunça has tapawutlananlaryna da baýraklar goşuldy. Şeýle baýraklara habarlar baradaky video görnüşler dalaş etdi. Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň baş assambleýasynyň 60-njy mejlisiniň açylış dawrasyna Koreýa Respublikasynyň ýol başçylary hemde guramanyň prezidentiniň çykyşlaryny dowam etdi. Gurama boýunça 2023-nji ýylda geçirilen çäreler barada hasabatlar diňlendi. Şeýlede guramanyň mali işler boýunça da hasabatlar edildi. Bu wagtda Türkmenistanyň wekili hem geljekde ýerine ýetirilmeli işleri barada belläp geçdiler. Bu mejlisiň jemleri boýunça guramanyň täze prezidenti we vitse-prezidentler saýlandy. Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň prezidenti wezipesine Türk radio we telewizioniýa korporasiýasynyň TRT-niň baş müdiri Mehmet Sobaji hemde vitse-prezident wezipesine bolsa Ýaponiýanyň NHK teleraziýa kompaniýasynyň ýolbaşçy saýlandy. 2024-nji ýylda bu ýygramanyň baş assambleýasynyň 61-nji mejlisi Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherine geçirildi. Türkmen wekiliýeti bu ýerde gurama agza ýurtlaryň teleraziýa ýaýlymlaryny ýolbaşçylar bilen hem duşga geçirdiler we hyzmatdaşlygyň täze mümkinçilikleri barada pikir açdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Türkmenistanyň telewizioniýa, raziyetleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň daşary teleraziýa ýaýlymlary bilen hyzmatdaşlygynyň gelemini gün saýyn giňýär. Arkadaly gahrman terdarymyzyň ýol başlygyna iri awraýly teleraziýa guramalary bilen hyzmatdaşlyk hakynda ähtnamalar we ilalaşyklar baglaşylýar. Munyň netijesinde bolsa ýurdumyzyň gözellikleri, taryhy we medeni gymmatlyklary halkara derejesinde giňden wada edilýär. Deňş günde ýurdumyzyň ähli künjegine ýaňlandyrylan sport bäsleşikleri işçiň kätse boldy. Olara durly ýaşdaky turgunlar işçiň gatnaşdylar. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň değişli meýnamasyna laýyklykda geçirilen ýarışlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Gadakly pursatlar hünärmenleriň hemde tälimçileriň üstüne ekende boldy. Ýarışlar bu ugurda ustatyň kemale gelýäniňi görkezdi. Bagtyýarlyk terapiýa hekimliginiň bagtyýarlyk sport toplumy bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen ýarışlar türgünleriň kämilleşýänliklerini görkezdi. Sagdyn netil, bagtyýar durmuşyň gözbaşy adylan geçirilen ýarışlarda oň atnaşan ýaş turgunlar öz aralaryna sportyň dorly görnüşleri boýunça bäsleşdiler. Ýaşlaryň iýligdäli geçirmegi turgunlaryň bu gurda tejribeleriniň artmagyna oňun täsirini ýetirer. Şeýle ýarışlar ýaşlar guramasynyň aşga başagar hemde bagtyýarlyk, köpetdäk berkararlyk we bilmeni tragiýanyşlaryň Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramaklaryna da geçirildi.
Ýaşlara gatnaşan durly ýaşdaky türgenler özleriniň sporty we köpçülikden beden terbiýe bolan höwüsleriniň ýokardygyny bütün aýdymlygy bilen görkezmek başardylar. Hormatly işler, häzir bolsa gepleşigimizde kepden dowamyny araşdyrýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk eziýleşler. Hormatly eýleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň akrat dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa noýabr aýynyň 6-synyň noýabr aýynyň 12-sine çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Ýagny geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägini Demirad Kunatardan çyly howa akynyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerini ýagşy ýagmagyny, şeýle-de howanyň geceňki temperaturalarynyň hepdeniň ahyryna az köpelmegine garaşylýar. Hastaky ýurdumyzyň barkany welaýetyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 9-14-den 12-17 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 8-10 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 22-27 gradus, welaýetyň kenarly atraplaryny 17-20 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahly welaýetyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 6-11 gradusdan 16 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 15-20 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mary welaýetyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna we ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 5-10 gradusdan 15 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 16-20 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lehap welaýetyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna we ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 3-8 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 13-18 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Daşary welaýetyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 2-7 gradusdan 11 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 11-16 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ordan Demirad Kunatara ogruny etdilen tezlik sekundda 9-12-den 13-15 metre ýetýänşi maglumatyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 7-9 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 17-19 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly eýleşler, ýurdum boýunça noýabr aýynyň 6-synda magnet gaýdasynyň goşak ýerde saklanymagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz noýabr aýynyň 6-synyň noýabr aýynyň 12-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp boluňuz. Eziz watandaşlar, şu günler howanyň akymynyň üýtgemegi bilen howanyň düzümini tozan bölejikleri kadydan agdyklyk edýän. Şeýle-de güýz pasyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip tüzümlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban eýleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüresenýär. Ähli düşürüň özüni bolsa halkyň bähpidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sag bolun adamlar.
mehvan adamlar şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işini jemleýär. Gijaňyz rahat bolsun, edi dileşler.